Salam mehriban doganlar, mehriban dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin size minnetdar. Men bugün süýtli çaýyň demlenşini görkezmegi makul bildim. Süýtli çaý Balkan vilayetinde esasana Balkanawat Türkmenbaşy devletlerine kewet bilen içilýär. Hemde esasy iýmitlerin biri hasap edilýär. Bu ýerde süýtli çaýsyz oňmaýan, süýtli çaýdan başga çaý hasap etmeýän insanlar bardyr. Bir tüňçe süýtli çaý demläp, orta alyp süýji söhbetleri etmeyi halayan insanlar bardyr. Eger bärik mehmançylyga gelýärsiňiz, sizden ilki bilen hukman haýty çaý içýärligiňi sorarlar. Şonu süýtli çaý diýärsiňiz, size awdallap süýtli çaý demläp bererler. Gapdaly bilen hukman irk goýarlar. İrk atyp içilen çaýyň tagamy sizin hiç wagt ýadyňyzdan çykmaz. Gyýylarymydan süýtli çaýyň demlenşini durmuşa çykmakalar hukman öwrenýändirler. Mehribanlar, gelin onunla süýtli çaýyň demlenşini baştan aýak synlaýyn. İlki bilen suyu qaynatmaly. Qaynandan sonra onu çay demlejek gabyňa goýmaly. Men çaýy köplenç şular ýaly, sırçaly çeýneklere demleýärim. Ýöne çaýy gyzgynjyk içmegi halayan adamlar şular ýaly farfory çeýneklere demleýärler. Ýöne onu hukman aşagyna şular ýaly galaý goýmaly bolýar. Ine çeýnege qaynan suwumy goýýar. Ýöne doldurmaly, süýde hemde qaynamaga ýer goýmaly. Çaýnyň aşagyny ýakmaly we petdeçik otda goýmaly. Ondan sonra çaý atmaly. Gara çaýyň islendik görünüşinden süýtli çaý demläp bilersiňiz. Öz halayan ýytly çaýlaryňyzdan 2-3 çaý garymam demläp bolar. Ýöne çaýyň ölçegini anyk aýtmak kyn bolýar. Sebäbi çaýlar durly bolýar. Käbiriniň rengi petrak çykýar, käbiriniň rengi güýçli çykýar. Şonuň üçin çaýy ilkinjidek demleýärler, ilki adrak çyn bilen atyp süýdüni goýandan soňra çaýyň rengini düzläberse bolar. Onu men süýt goýan wagtym düşündirerim. Men köplenç süýtli çaýa dalçyn atýarym. Sebäbi dalçyn adam taglygy üçin peýdaly, hemde çaýa öz bolşly, ýakymly ýys tagam berýär. Indi bolsa gapagyny ýapmaly, hemde pet ýanýan otda çaýyň rengi doly çykýança qaynatmaly. Qaynandan soňra ýene de 1 minut qaynadyň. Ne görüşiňiz ýaly, ýuwaşlyk bilen qaynap başlady. Men ýene de 1 minut goýjak, ondan soňra süýden goýjak. Men şular ýaly gaplanan 3,12% öz ýurdumyzda öndirilen süýde ulanjak. Biziň ýurdumyzda bular ýaly süýdüň durly görnüşleri öndirilýär. Men 250 gram süýt goýdum. Süýdi aşy sowuk goýma, ýylrak goýun. Eger gyzgynjyk süýt goýsaňyz has gowulýandyr. Şundan soňra oduny çalaja güýçlendirin, hemde demine goýun. Men çaýyň görnüşini size çemçe bilen görkezmek istedim. Görüşiňiz ýaly awadan mele renkde. Eger süýdüni goýanyňyzdan soňra ak süýtleş bolsa, onda çaýynyň az bollygy hukma çaý atyň. Hemde süýt bilen qaynaýança garaşyň. Eger rengi hat goýy goňur bolsa, onun çaýynyň köp düşdigi. Onu süýt goýup düzetip bilersiňiz. Süýdüni goýanyňyzdan soňra çaýyň ýanyndan aýrylmaň, barlap durun, sebäbi joşup dökülmegi mümkin.
Ne görüşüňiz ýaly çalaja gaýnap başlady. Gaýnap başlandan soňra gapagyny açyň ýa-da ýarym açyp goýuň. Süýt bilen gaýnap başlandan soňra 1 minutdan köpräk gaýnadyň. Ne mehribanlar, meniň süýtli çaýy demleşimi gördüňiz. Eger içiňizde has gowy demleýänligiňiz bar bolsa, bize goşulsaňyz, pikirleriňizi paýlaşsaňyz sizden hoşal bolardyk. Mehribanlar, üns verip Ferideniňiz üçin size minnetdarlyk bildirýärin. Inniki videolamda görüşýänçä hoş sag bolun. Goý büyük bir var siziň her biriňizi öz penasyna aman saklasyn. Mehribanlar, ýöneje görüp geçmäň, öz pikirleriňizi ýazyň. Halasaňyz like goýun, halamasaňyz dislike goýun.